Häkimiýetler Aşgabaty eýesiz it pişiklerden araslamak çärelerine dowam edýär. Türkmenistanda häkimiýetleriň paýtagty eýesiz ýykmanyna it pişiklerden araslamak çäreleri ýütkügsiz dowam edýär. Bu barada Azatlygyň Aşgabatly habarçysy maglumat berýär. Onuň berkararlyk etrawyny değişli bir köçe süpürjüsiniň sözlerine salgylanyp 16 oktýabrda ýetiren täze maglumatyna häzirki wagtda Aşgabatyň ýaşaýyş jaý müdürligi günnelik bir pişik tutup tawsyrmak boýunça köçe tämirlikçilerine ýörüýte görkezme berýär. Olara ýörüýte plan kesgitlenýär. Habarçy awalýan etrapda ýykmanyna itleriň tas ählisiniň ýok edilendigini aýtdy. Pişik tawsyrmakdan ýüze würen işgärleri işden çykarylmak howpunyň awanýanlygyny Azatlygyň habarçysy paýtagtyň ýaşaýyş jaý müdürligindäki bir işgäre salgylanyp habar berýär. Beýleki tarapdan ýurt resmiýetleri paýtagty it pişiklerden araslamak çäreleriniň ýokardan görkezme esasyna berjaý edilýändigini aýdyp, haýwan hukuklaryny goraýjy aktivistleriň eýesiz it pişikleriniň öldürilmeginden aladalanyp berýän maglumatlaryny resmiýetler gytaklaýyn tasdikleýär. Ýagny Aşgabat şäheriniň ençeme ýaşaýjysy it pişikleriniň köpçülikleýin öldürilmegi boýunça nägiliklerini beýan edip, 2018-nji ýylyň 28 awgust güni Aşgabat şäher häkimliginiň binýadynaky Cemaat Hojulugy müdürligine ýörüýte arza bilen ýüz tutýar. Cemaat Hojulugy müdürliginiň düzümindäki arasalaýyş we awadanlaşdyryş birleşigi ýaşaýjylaryň arzasyna 2018-nji ýylyň 5-nji sentýabr güni ýollan jogap hatyna Aşgabaty günnelik ýykmanyna it pişiklerden araslamak çäreleriniň Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarynyň buýrugy esasyna ýerine ýetirilýändigini aýdýar. Hatyň mazmunyny Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarynyň 2013-nji ýylyň 26-njy dekabrynda çykaran Türkmenistanyň itleri we pişikleri saklamagyň tertibi hakyndaky buýrugyna laýyklykda birleşigiň we onuň garamagyndaky etrap arastaçylyk müdürlikleri tarapyndan günnelik geçirilýän eýesiz ýykmanyna it pişikleri düzgüne laýyk tutmak boýunça görkezme berilendigini hem de gödäwçilikde saklanýanyny size habar berýär diýilýär. Soňky ýylyň dowamyny Aşgabatyň köçelerinden ýedeksiz haýwanlary ýygnamak boýunça işler guramoçulukly häsiýete ýe boldy. Paýtagtda ýedeksiz haýwanlary köçelerden ýygnamak işiniň ýaşaýyş jaýlary garaşyk edýän öý hojuluk idaralarynyň amala asyrýandygyny, köçelerde olary toplayan gyzgylt renkli ýörüýte awtowlalaryň peýda bolandygyny Azatlyk radiosynyň habarçylary, haýwanlary goraýjy aktivistleri we garaşsyz media serişdeleri habar beripdi. Mundan öň Türkmenistanda geçen ýylyň sentýabr aýynda ýapyk binalarda we söwüş sunugaty boýunça geçiren 5-nji Aziýa oýunlarynyň öň ýanyna Aşgabatdaky aktivistler türkmen häkimiýetleriniň paýtagtyň ähli künjeklerini öýsiz haýwanlary awlamak boýunça giň öwrümli çäre geçirýändigini, itlerin we pişiklerin köçelerde zäherlenip öldürilýändigini habar beripdiler. Geçen ýylda ýedeksiz haýwanlaryň rehimsiz ýok edilýändigi barada garaşsyz çeşmeleriň ýyzgiderli çap eden maglumatlarynyň soň Türkmenistanyň döwlet mediýasy ýurtda öýsiz haýwanlar üçin ýörüýte penahananyň döredilendigini habar beripdi. Emma ýerli aktivistler çoğunlukda ýerleşýän bu penahanada itleriň açlykdan ölýändigini köpçüligi ma'lum edipdi.